Okey. Hemmäňize salam dostlar. Team Stars kanalyň birinji bölümini şu gün ýazmagy ýüregimize düwdük. Instagramyň çägindäki ähli täzelikleri siz bilen paýlaşmany we siziň pikirleriňiz bilen has ýüze çykarmak we has beter TM Instagram platformasyny kämilleşdirmegi makul bildik. Elbetde siziň pikirleriňiz siziň gollaglaryňyz bilen. We belläp geçesim gelýär, ähli bize goldaw beren dostlarymyza şu taýdan köp köp sag bolsun aýtýan. Itak birinji bölüm ýöredik. Şu ýakynda 3 sany bet trek çykdy. Habaryňyz bar bolsa dostlar. Birinji Pay Swiss 347, The Nardis we Ashok Wave Music bilen bilelikde täze trek bloklarda ähli platformalarda diňläp bilersiňiz. Aýdym gaty bet dostlar, lişi men göwnüme gaty ýarady. We size ýarar diýip gaty umyt edýän. We maslahat berýän. We gon down blowin smoke Ýolum makturum ýok We gon down blowin smoke Ýolum makturum ýok Taýpa günde ir Taýpa günde ir Işiň başynda durýa balaň ýitirim nirde nirde Işiň başyndan gel-ä. Ikinji trek dostlar Lovelace we Feat Eýran Türkmen doganlarymyzdan Amin Raşen Alma Galmagal. Trek gaty gowy çykypdyr gaty bir durmuş manysyndan alynan ýürege ýakyn aýdymlaryň biri hemmäňize diňlemegi maslahat berýän. Ähli platformalarda diňläp bilersiňiz. Iýerdim men belki çüýräpdir almalar Dünýe düzüw görünse-de içi doly şagallar Ýas tutýan bendäň goňşusynda şagallaň. Bilemok nämüçin kellämde galmagal Doludy hileden ösüpdi galmalar Adamzat nirede çüýräpdir almalar Menem bir ýol Diýseň bet aýdym hökman diňläň dostlar. Göwnüňize ýarar 100%. Üçünji trek Zümer AK Abdy daýy feat Vagrant. Müňde bir şükür. Köne möjeklerimden täze trek hemişeki ýaly söz ýok hökman diňläp görüň hökman göwnüňize ýarar. Diňlänleriňiz kommentariýada pikirleriňize garaşýas dostlar. Üç sapar aýlada bir sapar sowat Bir topar gerekse sowal Ýene müň sapar toba Ýene müň sapar toba Toba Üstünde müň sapar toba Gamjalar sowuk hem ýürekler gowak Ynanma köp etse boşlukly howa Üç sapar aýlada bir sapar sowat Bir topar gerekse sowal Ýene müň sapar toba Ýene müň sapar toba Itak aýdym görşüňiz ýaly gaty manyly gaty bir çuňňur manysy bar hökman diňläň diňlänleriňize kommentariýada hökman garaşýas. We soňky täzelikler barada Mahym bagşy Mahmal sesli gyzymyz bilen kimdir öýtýäňiz Ýakup elbetde şu aý instagramyň hemme ýerine ýaýrady bir owadan aýdym ýerine ýetirýärler göreliň. Şeýdem başlady. Aý karolma Ýakup söz ýok ana. Çolek pozitiv. Bu söz bilen. We soňky konkurslar barada Labelace-iň alyp barmagynda TM Prime akkauntyna soňky bir hepde galdy. Ýetiş gatnaş belki 11 Pro-ň eýesi sen bolarsyň. Dostlar birinji bölümiň täzelikleri şundan ybarat. Siziň göwnüňize ýarar diýip umyt etýän we sizden aktiw goldaw, kommentariý, pikirleriňiz we indiki sanlarymyzda nämeler gerek we nämeler salsak bolar. Sizden maslahat, bizden hereket. Hemmäňiz sag boluň sizden gara Flame Stars kanaly 2020. Flame Stars.